Salam-älik mähriban adamlar. Ýörite oturyp ýazmana wagt bolanok. Şu ýolda gidip barýarkam bir zady gürrüň bereýin. Bir gelin aýtýar. Şu mahal ýaşuly aýal ol. Ýaş wagtym men Amangüljan diýýär, bir oglany gowy görýärdim diýýär. Onnoň iki ýyl gulluga gidip geldi. Gidip geldi geldi welin ýene bir gezek gürleşdim diýýär. O döwürlerim şu wagtky ýaly telefonda gürleşmek ýa günde görüşmek diýen zat ýokdy diýýär. Telefonam ýok. Ol oglan hem-ä klasdaşym, hemem goňşymdy diýýär. Ondan gullukdan geldi, on bir gün joram geldi öýe diýýär. Şo seň gowy gürleşip ýören oglanyň başga bir gyz bilenem gürleşýär diýip diýýär. Menem şo günden başlap şol oglany görmejek boldum, gabatlaşmajak boldum. Ondan goňşymyzyň öýüne diýýär, garyndaşlary gelýärdi elmydama. Kiçikägem bile oýnaýardyk daşarda. Aý geçýär, gün geçýär, ýyl geçýär. Ulalýar adam. Meň şo ýaňky bileje oýnaýan oglanlarymyz ulaldy diýýär. Ondan soň gezmäne geldik. Ony şol aralykda menem şo gelende e, oýnaýas, oýnaýardyk diýýär, tanaýan diýýär. Goňşymyzyň garyndaşlary. Aý umuman gepim gysgaldyp aýdamda halaşýan ogluma gahar edip men şoňa olar gudaçylyga geldi. Welin menem şoňa durmuşa çykdym diýýär. Durmuşa çykdym baranym Entek gelin bolanym bir aý bolmanka ýaňky baran oglan çykyp barýar. Nirä barýaň diýdim ol. Şuny ýaly sorag maňa berme diýip diýýär. Men ejemiň şuny ýaly soraglaryna hiç haçan jogap beremok. Sen kim maňa şuny ýaly sorag berer ýaly diýip diýýär. Aý şeý diýip menem men seň aýalyň bolsam ahyry sen maňa jogap bermeli borsuň-a diýdim ol. Men saňa ýene bir gezek aýtýan gaýdyp şuny ýaly sorag maňa berme diýip gulak tözüme doňduryp bir goýberdi. Emedekläp gitdim diýýär. Agladym, agladym ondan üç sany baldyzym bar. Körpe baldyzym gelip diýýär, gelneje, sen şoň nirä barýanyny bileňokmy? Ol saňa öýlenmäk adam obamyzda ala pylanyň öýüne barýar diýýärler. Ejem dagam öýlense ondan gitmez, ogly-gyzy bolar diýip, şoň üçinem seni alyp berdiler diýip. Aý, agladym, eňredim, indi men täze gelin. Ozalam ejem kakam berjekkäki men olaryň garşysyna gidip, ejem kakam duşman bilip özüm bardym diýýär. Ondan aý bolýa kaýyl bolup oturdym diýýär, şeýle bolmalydyr diýip diýýär. Hem taýak iýýän günde günaşa gözümiň bir gögi gitse beýleki gözüm gögerýär. Üstesine çagam bolanok, üstesine biriniň ýanyna gitýär diýýär, başga bir aýalyň ýanyna. Aý şeýdip ömrüm kül etdim-de ýaşaberdim. Aý soň bir iki ýyl dagy ýaşadym welin saý sebäp bilen oba baranymda bir klasdaşymyzyň toýuna bardym welin, öňki öz gowy gören oglanymam klasdaşym diýe gabatlaşdyk. Onuň ýaşaýşyň, durmuşyň nähili, menem şeýle-şeýle gürrüň etdim, olam diýe, sen näme üçin şu maňa aýtman başga birine durmuşa çykdyň? Sebäbi näme diýdi welin diýe, menem sen başga biri bilen sen gürleşýän ekeniň, şoň üçin men başga birine bardym diýdim welin. Umuman şo gepleň hemmesi ýalan eken. Ol oglan şo men durmuşa çykan iki ýyldan soň gabatlaşamdadam öýlenenokdy diýer. Aý onnoň ýenedem gepim gysgaldyp aýtsam uzak kän zat aýtmanam. Welin diýä ýaňky oglanam diýä durmuşyňdan narza bolsaň gel biz başga ýere gaçyp gideli başga ýerde ýaşaly diýip diýä. Aý menem onnoň gaýnymlara gitdim-de pikirlendim. Oturdym turdum-da diýä men näme üçin halamaýan adam bilen men ömrümi geçirmeli diýdim däni. Ýaňky oglan bilen gitdim gaçyp gitdim diýä. Obadan gidip Şäherde ýaşadyk diýýär. Umuman. Şäherde ýaşadyk. Gaý o ýerde bir ýerde ýaşadyk diýýär. Umuman şu wagt Hudaýa şükür. Oglumam, gyzymam bar. Gowy ýaşap ýör. Gül ýaly. Ýöne diýýär. Ejem öldi welin, bardym welin erkek doganym meni öýe salman kowdy diýýär. Ondan gelnejemem diýýär, şoň ölümine sen sebäpkär, sen günäkär diýip maňa diýýär. Indi mende biynjalyk etýän zat diýýär. Men diýýär, hawa ejem, kakam ajal ýetendir Amangüljan diýýär. Ajalyň ýetse hemmedem ölmeli. Amanatyny tabşyrmaly diýýär. Şu ejemiň günä ölenine diýýär, meň näme günäm bar diýýär. Men näme üçin ejem kakam diýip olaryň göwni diýip diýýär, öz durmuşymdan ýüz döndürmeli diýýär. Men özüm üçin ýaşajak diýýär. Indi siz aýdyň. Indi şo gelnejesiniň aýtýan bolýamy şol sen ejeň ölümine sen günäkär bolduň diýip. Ajalyň ýetse kim bolsaňam gidibermelidir-dä, meň pikirimçe. Siziň pikiriňiz nähili? Şo gelin öz durmuşyny saýlany gowy bolupdyrmy şoň? Ýöne aslynda menem şo gelin bilen ylalaşýan, şo gelin bilen halamadyk adamyň bilen ömrüňi geçirip bolmaz-a. Alýan adam bilen ýaşasaň ömrüň uzak bolar, bagtly ýaşarsyň. Ejesiniňem ajaly ýetendir. Ajal gelse oňa çäre ýok.